Pakistan'ın Peshawar şäherinde yerli insanperwer gurama geçen ýylyň sentýabr aýynda Hristiýan ibadathanasynda bolan partlamanyň pidalaryna maliýe kömeginiň berilejekdigini aýtdy. Taliban hereketi bilen bagly töwerçejileriň amala aşyran partlamasy zerarly ibadathanada ýüze golay adam wepat bolupdy. Helak bolanlaryň käbir maşgalalary häkimetleriň wada beren kömeginiň heniden berilmänligini aýtdylar. Qazaqstanda ýaş çağaly bir näçe denan Astanadaky baş prokuraturanın öňünde özlerini zynjyrladylar. Öz jaýlarynyň ýumurulmagyna garşy protest geçirýän bu denanlar şygarlary öňe sürüp adalatly kompensasiýany talap etdiler. Polisiýa denanlary awtobuslara ýükläp ekitdi. De polisiýa protestleriň geçirilen ýerinde işleýän jurnalistlere batyş görkezdi. Täjikistanyň Tursonzada şäherinde iň uly yerli bazarda işleýän ýüzlerçe adamyň işsiz galmagy ihtimal. Bazar opozisiýon Islam Galkynyş partiýasynyň lideri Muhiddin Kabiriniň aýalyna degişli. Täjikistanyň häkimetleri bazaryň yerleşýän ýeriniň Kabiriniň aýaly tarapyndan bir kanun satyn alynanlygyny aýdýarlar we bazaryň ýerine sport toplumynyň guruljagyny habar berýärler. Kabiri bazaryň daşyndaky dawanyň indiki saýlawlaryň öňü tirasynda opozisiýa edilýän basyşlary bilen baglydygyny aýdýar.